قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Hazreti İsa dua edip aytdı: Xudaya, sen bize asmandan maide nazil et ki şol gün bizim awwalqylarymyz üçin we ahirqylarymyz üçin ayt günü bolsun. Ve senden bir alamat we nişany bolsun ve bize rızk bergil ve sen rızk berýänleriň ýaxşyragydyrsyň. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. Allah tebarek ve taala Hazreti İsa'nın duasını kabul kılıp aytıptır: Elbette men tede maidani nazil ederim. Pes her kim şondan soň münker bolup kafir bolsa men şoňa azap bererim. Jahanda bir ahadiga bermedik azabymy bererim dipdir. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قَالَ سُبْحَانَكَ مَا يَكُونُ لِي أَنْ أَقُولَ مَا لَيْسَ لِي بِحَقٍّ إِن كُنتُ قُلْتُهُ فَقَدْ عَلِمْتَهُ تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. Yadet Allah tebarek ve taala Hazreti İsa'ga aytjak wagtyny Allah tebarek ve taala İsa'ga aýdar: Ey Meryem'in oğlu İsa, aya sen adamlara aýtdyňmy özümi we ejemi Huda tutunyň diýip bir Hudaýy goýup. Hazreti İsa aýdar: Seni hemme nalaýyk zatlardan pakleýän, maňa laýyk däldir, hakym däl zatyny aýtmak. Eger men şol kef aýdan bolsam, elbette sen şonu bilýändirsiň. Sen meniň galbymdaky zatlary bilýändirsiň. We men sen almyňda bar zatlary bilmeýän. Tahqiq sen gaýyp zatlary bilýändirsiň. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. Hazreti İsa aýdar: Men şolara hiç zat aýtmadym, meger sen emreden zatlaryň aýtdym. Yani meniň de perwerdigarym bolan we siziň de perwerdigaryňyz bolan bir Allah'a ibadet edin diýdim. Wagty ki men şolaryň arasynda bardym, şolardan habardardım. Pes wagty ki sen meni asmany götürdüň, sen özüň şolaryň halynyň habardardyrsın we sen hemme zatdan agahdyrsın. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Eger sen şolara azap bersen, pes olar öz bendeňdir. We eger magfiret etsen, elbette sen tamamy işlerinde galipdirsin we hakimdirsin. Her bir işinde hikmet bardyr. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم.
Allah tebarek ve taala aytdy: Kıyamet günü ol gündür ki doğrusu adamların doğruçuluğu özlerini peyda berer. Şolar üçün cennet bardır. Ol cenneti ki onun bağlarının, gasırlarının aşağında nehirler sular akyardy. Şolar şonda hemişelik qalarlar. Allah tebarek ve taala şolardan razı bolar ve şolar da Hudadan razı bolar. Şudur ulu saadet. Lillahi mulkus semawati vel ardi ve ma fihin ve huve ala kulli şeyin qadir. Hudaý üçin hastır. Asmanlaryň we ýeriň, oşolaryň arasyndaky zatlaryň padşahlygy we eýeti. Ve Allah tebarek ve taala hemme işe qadir ve başarýandyr.